Dördlenji jelese Begmuhammet ahun Allahnazaryň jawabyýetinden. Bu jelesämizde nesip bolsa iki mowzuny açyklap beresim gelýär. Owalky mowzu şi, Aýa men Amanly ahun ýoluma, ýa fark etmeýär, Begmuhammet ahun. Ummaty yslamda ençeme ulamalar bar, aýa şolar syýasatçy bolmalymy ýa bolmaly dälmi? Aýa şolar syýasat ugrundan baş çykarmalymy ýa çykarmaly dälmi? Bu bir gürrüň. Ikilenjiden-de, gürrüň hökümetiň ugry. Hökümetiň syýasatynyň ugry, gürrüň yslamy hökümetleň üstüne. Ol bir hökümetleň başlyklary ki, özleri musulman bilýärler, Mekgä gitýärler, Mekgä baryp lepbeýk diýýärler, Pygamberimiziň gabryna barýarlar, Pygamberimiziň gabrynyň ýanyna baryp ýa Resulallah, men kyýamat şepagat edewer diýip Pygamberimize ýüzlenýärler. Şu musulman patyşalar aýa şu hökümet ugruny, syýasat ugruny öz pikirlerine görä, öz oýlaryna görä ýörütmelimi ýa ýok, Kurana görä, sünnete görä ýörütmelimi? Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wesselamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, şol geçenki jeleseleň tertibine görä musulman doganymyzyň Begmuhammet ahun Allahnazaryň şol meň hakymda reddiýe diýip ýereden wideony bir bölek biletde eşdeýliň ta inşallah taala baraýla onuň açyklamasyna. Şu bölek wideony goýup beriň. Indi gelsek bu ahunyň gürrüňlerine. Birinji bilen ahun mollaň syýasata goşulmaga haky ýok. Sen syýasatçy däl. Syýasatdan tejribäň ýok. Seniň ugruň däl bu. Döwlet işleri seniň meniň pikir edişiň ýaly ýöremeýär. Akylly adam bilmeýän, düşünmeýän zadyna goşulmaýar. Akyllysyrap, halky hökümede garşy küşgürmäge hiç kimiň haky ýok. Ine-de Kemal aýdan gürrüňini bilelikde gördüňiz we eşitdiňiz. Eger biraz dykgat etseňiz, Begmuhammet ahun Allanazaryň şu bölek wideosy şol geçenki jelesäniň bölek wideosy şu. Üçlenji lehede-de şu bölek wideo gürrüň etdik. Ýene bu bölekde-de dördünji lehede şuň üstünde gürrüň etmekçi bolup durus. Çünki şu bölek wideoda bir açyklamaly zatlar bar, düşünmeli zatlar bar. Ta bütin musulman doganlarymyz, heleý erkek bütin türkmen musulman doganlarymyzyň duýgusy, ditgasy, negereşi, oýlanyşy yslamy syýasat hakynda, yslamy hökümetliň syýasatynyň näporum bolmaklygyň hakynda Bir düşünmeli zatla bar, bilmeli zatla bar. Bu bir çolaşyk zat däl ki, bu bir düşünip bolmajak zat bolsun ýaly. Ýogsam geçenki jelesede Begmuhammet ahunyň aýtşyna görä külen ulamany syýasata goşulmaly däl diýip goýdy bular. Emma taryh boýunça men delil getirdim. Ummat yslamyň taryhy boýunça musulman patyşalar bola-bola, köpüsi-de henefi mezhep bola-bola, ýa özleri alym müşrikde, ýa gapdallarynda şolaň hakkani henefi mezhebiň ulamalary bola-bola açyk belli boldy ki, şi ulamalaň marahym syýasata goşulmaklygynda ýagny hiç bir irad aýyp ýoklugy, elbetde hakkani ulamalar we hak patyşalaryň gapdalynda bolmaklyk ýöne. We bu-da belli boldy, aýda ýylda bir ahundyr, molladyr, bütin din-diýanat ugrunda zähmet çekip ýören ulamalar bar. Fark etmeýär internetiň üsti bilen bolsun, fark etmeýär iliň arasynda bolsun. Bütin olardan bar diniň mesailleri soralýar. Aýda ýylda bir-iki sany mowzuk syýasat ugrunda soralasa. O-da şol wezipe boýunça şoňa jogap berasa, muňa syýasata girmek diýilmeýänligi-de belli boldy. Şol syýasata girmekniň başga bir manasy bar ki, geçenki jelsede şony aýdyp berdim. Ýa muňa şu suratynda nauzubille milleti döwletiň tersine küşgürmek diýip hem aýdylmaýar musulmanda boldy. Emma indi şu bölek gürrüňiniň manasy hem galan açyklamasyna baraýly. Musulman doganym, Begmuhammet ahun Allanazar men saňa ýüzlenýän, gardaşym, sen näporum biladyň meň syýasatçy däldigimi, ýa syýasat ugurda meniň tejribämiň ýoklugyny? Näporum bildiň? Sen men bilen oturyşdyňmy, men bilen turuşdyňmy, men bilen sufradaş bolduňmy, men bilen sapardaş bolduňmy? Sen menden bilýän zadyň şu türkmen ilimizde, şu türkmen sähramyzda bir topar mezhep gerekýär diýip berenler bar. Sen-de şolary özüňe kömekçi tutugly. Belki şaýat baş hem tutanmadyň üçin şolaň wideosyny öz bara hem akkauntyňda goýýarsyň. Meň hakymda sen şolardan eşitýärsiň, şolardan eşitýän ýalanlaňada ynanyp, gynansaňda töhmet hem urýarsyň. Bilenekem şu ret diýýäň özünde geldi-da, ki biziň alyp barýan sopçylygymyzda diýýä, o nämäň ady, rabita bar diýýä. Hanyki beýle bir zat ýok. Hatmy hajagam bar diýýä. Hanyki beýle bir zat ýok. Indi göze şu eşden keplerine ynanyp gynansakda musulman dogan näme etýär bilýäňmi? Suratynda töhmet gurmasy bar. Men Nakşibendi diýýär. Nakşibendi bolsaň Nakşibendiligiň içinde bir süri bidgatlar bar. Rabytaňyz bar, hatmy hajaganlaryň bar. Beg Muhammet ahun, musulman doganym. Meniň syýasat ugurda tejribämiň barlygy ýa ýoklugy açyk bellije bir gürrüň. Şonki ummaty yslamyň syýasat ugry, hökümetleriniň syýasat ugry şerigatdan gyl ýajakda parhy ýok. Aýny şo biziň syýasatymyz, şo diýanatymyz we şo biziň diýanat diýip duran zadymyz aýny şo syýasatymyz-da şoňa görä bolmaly. Onda ýalan bolmaly däl, onda hyýanat bolmaly däl, onda özüň garnyň dok ýatyp, milletiň aç ýatyrmak bolmaly däl. Şoňa meňzeş oň oň içinde bar ahim milletiň malyny ogurlap satmak bolmaly däl. Ýa şoňa meňzeş bozgunçylyklar bolmaly däl. Şerigatda näme bar bolsa aýny şo biziň syýasatymyz hem şol musulman doganlar. Ýöne bir gaýratly adam gerek ortada. Bir imanly bir adam patyşalar gerek, akylly bolupda şony il arasynda hiç kimden gorkmanjakda dogry ýörütsinle ili şeýle bir abatçylyga barar ki ummaty yslamyň içinde atam garyp tapylmar ýaly. Ine eken Afganystany görýäňmi şu wagt. Şolaň syýasat ugry näme Henefi mezhep. Fukahalar, mujtehidler zatlar hemme düzüp goýupdyr-da, şol ugurda alyp barýarlar. Täze şu Afganistandaky doganlarymyz hökümete ýetende nagadar adamlar garnyny sypalap güldüler. Bu selleli-selleli adamlar syýasatyň ugruny biler eken bular. Bular nätip geldi? Milleti dargadar bular. Emma görýäňmi, günbe-gün ösüp barýar. Şon näme ösýär bilýäňmi? Çünki Allah tebarek we taala Kuranda wada berildi. Näme wada berdi Hudaý tebarek we taala bilýäňmi? Welew enne ehlel kura amenu wettekaw lefetahna aleýhim berekatin mines-semai wel-ard welakin kezzebu feahaznahum bima kanu ýeksibun. Allah tebarek we taala wädesi şi. Bütin yslamy hökümetlere näme diýýär Hudaý Tagala? Welew enne ehlel kura eger şäheriň adamlary iman etseler, wettekaw günäden göwresini çekseler, ýagny şerigata görä ýaşasalar, şerigata görä syýasat ýöretseler, şerigata görä hökümet ýöretseler, näme etjek ýa Rabbi Allah? Lefetahna aleýhim berekatin mines-semai wal-ard asmanlardan ýerden Hudaý Tagala bereketlerimizi inderjek diýipdir. Oturyp şa dändi, Beg Muhammet ahun Allanazar. Sen maňa dolanypda sen syýasatdan baş çykarmaýaň. Ýok gardaş beýle däl. Belki her bir musulman yslamy syýasatyň hökümetiniň alyp barýan tertibinden ýa alyp gitmeli tertibinden ýüzeýli kelle çykarmaly. Oňa näme diýerler şerigat diýerler. Başga bir zat däl ol. Syýasat ugrumyz şo diýanat ugrumyz, diýanat ugrumyz şo syýasat ugrumyz. Arada hiç bir gyl ýaly parh ýok ýaly. Sen maňa syýasatdan başyň çykmaýar diýýäň, eger men şu türkmen iliň patyşasy bolasam, men saňa söz berýän ki, bir däne garyp türkmen il arasynda galmaz. Awwalky berjek hökümde näme diýdi? Şu aýy, gyrky, ýüzi, ýyly, ýyl boýunça milliard-milliard harç etýärler. O mowludhanylar dursun. Ol agaç sadaka diýip ýene bir aýtýar, ol-a dursun. Jaý sadakaly bular dursun. Milletim şuňa çagyrjak, musulman doganlarym, geliň, her taýfa bir sandyk guraýly. Her taýfa bir sandyk gurup-da, oňa bir ynamly-ynamly adamlary baş goýup-da, olara aýratyn mekan taýýarlap-da, olara aýlykly-günlükli edip-de, şolary bütin türkmen il arasyndaky şi ölülere berilýän sadakalary ki, şol sadaka diýip berilýär, gynansak-da oňa kitap zyýapat diýýär, şolaň hemmesini üýşüreýliň. Näme etjek bolsam, üýşüpdim, hawa, her taýpa öz taýpasynyňkyny üýşürsin. Gerkez özüniňkini üýşürsin, keseler özüniňkini üýşürsin, ýolmalar özüniňkini üýşürsin, gaňrymaýgeller özleriňkini üýşürsin. Ohm näme etsinler? Üýşürsinler, inälekem, toý etjekmi, meh. Ha, şu suratynda, garyp barmy, meh, jaý saljakmy, meh, ýer aljakmy, meh, ýene bir zat etjekmi, meh, okyjakmy, meh, inçeme Gerekli ýerlere harç edip, ahyrsoňy näme bolar? Hem dünýämiz abat bolar, hem ahyretimiz abat bolar. Emma bu günki gün, gynansak-da, şol yslamy hökümetiň öz tertibimiz, ähli sünnet boýunça aramyzda ýöremedigi derekli ençeme kynçylyk döregdi. Aradaky edilýän harçlar çotdan çykygyly ýaly. Sen ýa aýynda, gyrkynda, ýüzünde, ýylynda, ýedi günde näçe harç bolýar, bula dursun. Diňe ýyl ýetäni hesaplaýly. Şu biziň Kümüşdebämiz azyndan 5000 öý. Her öýde azyndan bir ýyl ýete bar. Men şu wagt ýyl ýete berjek bolsam, ýyla dördümi bermeli. Çünki atam Molla Kadyr dünýeden gidigili, kakam-da Aman-da dünýeden gidigili. Şu suratynda enem-de dünýeden gidigili, ejem-de dünýeden gidi. Öý başyna azyndan bir ýyl ýeter. Hop. 5000 däne ýylýete fakat bermeli bolsa, her ýylýete näçe ursak, fakat 5 million. Eýranyň bahaçylygy bilen hesap bolmaýar. Bäri başyny hesap etjek bolýan-da. 5000 öýden men hesap etdim, siz ýalňyşsaň aýdaň, 25 milliard tümen bolýar. Ol indi ýedilenji günde nagat, aýynda nagat, kyrkynda nagat, ýüzünde nagat harçla bolýar. Şuň hemmesini üýşürip-de, bir sandyk gurup-da her taýpaň öz ýaş ýigitlerine, iş ýoklara, ýene bir zatlara muhtaçlara bermeli bolsa, türkmen il arasynda bir däne garyp tapylmaz ýaly. Men hatda size söz berýän inşallah-taala, eger şerigat dogry ýörelse bar ahyn. Zekat almaga-da adam tapylmaz ýaly. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym sözüň gysgasy. Begmuhammet musulman doganym, syýasat ugurdan sen-de kelle çykarmaly, men-de kelle çykarmaly. Çünki biziň syýasat ugrumyz şerigatymyza hiç bir tersligi ýok ýaly. Ondan soňram sen gelip-de döwlet işleri, hökümet işleri meniň seniň fikr etişimiz ýaly ýörimeýä, ýörimeýä diýmäň. Ýa aýdyp gepem öwrülme bolýanda, musulmançylykda, şerigatda hökümet işleri Allatagalaň aýdanyna görä bolmaly. Pygamberiň aýdanyna görä bolmaly. Fukaha mujtehidleriň aýdanyna görä bolmaly. Başga bir zat ýok ortada. Açyk şo ýörimeli ýaly. Her bir adamda şu ýörimedik ýerinde bilýär ki falany dogry ýöritmän dur. Hop birinde bir musulman patyşalar bar diýeli. Ki Mekgä gidipdirler. O tada lepbeýk diýipdirler. Käbä tawaf edipdirler. Pygamber sallam gabrynyň ýanyna barypdyrlar. Ýa Resulallah kyýamatda men şefaat edewer diýipdirler. Ol okap düşünişmän aýtýar diýeýin-le. Olar lepbeýkiň manysyny şaýat bilmeýän bolsa. Lepbeýkiň manysy näme? Ýa Rabbi Allah, sen näme diýseň men teýýardyryn, teýýardyryn, teýýardyryn diýip gaýtmak şu zada. Söz berip, söz berip gaýtmak. Namazyny şaýat manysyny düşünişmeýän bolsun diýende. Namaz okaýanda inäleke men şurada oturajy men okydym. Wa nahla'u raha etjek. Halak, hal'a labas diýilýär. Küllenýän dony çykarjak diýip aýtdygy. Wa nahla'u raha etjek. El çekjek. Wa netruku terk etjek kimden? Men ýepjek ýaly her kim saňa ters bolsa, biz şondan bizardyr diýip aýtdygyň şu. Indi musulman doganym, Begmuhammet Alladan rahym. Bu musulman patyşalar düşünişýän däldirler, bilýän däldirler, olar Kuranyň manysyny bilenok, tefsirini bilenok, açyklamasyny bilenok, bolsa sada musulman, hop, ola bir tertip ýördüp berle. Sen gelip bir sada Kuranyň manysyny bile-bile, ähli töwhid özüň bile-bile, Millete din-diýanetiň gürrüň bere-bere, bi seniň aýtýan gürrüň näme, gardaşym? Bi seniň aýtmaly gürrüň däl, ine eken bolsa, aýaty Kuran bar, adres bereýin. 44-nji aýat, 45-nji aýat, 47-nji aýat, Sure-i Maidede Allah Tagala näme diýýär? Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Allah Tagalaň hökmüne görä höküm etmedikler kafir diýipdir Hudaý Tagala. Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humuz zalimun. Allah Tagalaň hökmüne görä höküm etmedikler zalym diýipdir Hudaý Tagala. Ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul fasikun. Allah Tagalaň hökmüne görä, şerigatyna görä höküm etmedikler fasyk diýipdir. Musulman dogan Begmuhammet ahun Allanazar o musulman patyşalar bilmeýän bir zat etýänler bolsa. Ileri kim sen kim bilýärsiň. Sen keşlerde düşünişýärsiň. Kimin hökümet ýörtýän syýasat ýörtýän ol kafir döwletden gürrüň däl. Musulman özün bilip Mekgä gidip tawaf edip namaz okyp pygambaryň zyýaratyna baryp şo musulman patyşalaň gürrüň gardaşym. Olar düşünişmän etýän bolsa sen şu borun din diýanata baş bolup sen gelip şu gürrüňi aýtmaklygyň näme. Sen gelip bir adamlaň hökümetine kömekçi boljak bolýarsyň. Şoň başyndan ta soňuna çenli gel bar bolsa ortada delil getir bir däne höküm. Hawa Kuran şeý diýýär ştada. Pygamber şeý diýýär ştada diýip yslamyň haýsy bir hökmüni ortada ýördüpdirler sen aýtýan adamlaň ki şu günki gelip sen şolaň marhym goltugyna garpyz salypda şolara bar sen şu günki marhym gynansakda bilmez ýerden arkaçy bolup berdiň. Özüň aýtýaň sen akylly adam bilmeýän düşünmeýän zadyna goşulmaýanla diýip aýtýarsyňda şeýdem. Akylly adam bilmeýän düşünmeýän zadyna goşulmaýar. Sen şu aýdan gürrüňi biz hem kabul etýäs ki akylly adam bilmeýän zadyna düşünmeýän zadyna goşulmaly däl. Kabul agajan biziň gürrüňimiz ýok. Emma Begmuhammet ahun aça aça Kuranyň aýatlaryny geligili. Allah Tagalaň hökmüne görä hökm etmedik, Allah Tagalaň şerigatyna görä hökm etmedik, ol adam inkar edip etýän bolsa ol kafir bolar, inkar edip etmeýän bolsa-da ýa zalym bolar, ýa fasyk bolar, bu bir bellije bir gürrüň. Şu bir aça-aça Kuranyň terjimesinden düşünip bolýan zady. Sen düşünmäni bu günki gün türkmen ilimiziň arasynda özüň ähli towhid bile bile, ähli sünnet bile bile, Kuran sünnet şuary hen häli şindi aýda aýda şeýle bir köre belli gürrüňi şu bir oýlanmaly ýalak zatmy, şu bir bilmeli ýalak zatmy, şu bir düşünmeli ýalak zatmy gardaş. Allah hemmäňe towfyk bersin. Hemmejeňe towfyk bersin. Saňa towfyk bersin, maňa towfyk bersin gardaşym. Men saňa hiç bir ýamanlygym ýok. Emma diýanat ugurda, ähli sünnet boýunça, hanefi mezhep boýunça haka garşy garny bir doganym-da çykarsyn. Öz oglum-da çykarsyn, parh etmeýär. Allah Taala gorysyn, hemmeje syraty mustagym saklasyn. Ony çärämiz ýok. Hak üçin, Allah Tagalaň razyçylygy üçin, şoň Hudaý Tagala wellezine amenu eşeddu hubben lillah diýýär. Iman eden adamlar hemme zatdan beter Hudaý Tagalany gowy görýär diýýär. Çärämiz ýok oň üstünden wagt suratynda depeläp geçmeli bolýas, basalap geçmeli bolýas, ýa gapdalyndan geçmeli bolýas, hulasa ony gyraga sawmaly bolýas. Ýogsam biziň hakykat imanymyzda gaty bir ulakan gürrüň barlygy ýaly. Orta gelýär. Açyk, Aýatul Kürsüň yz ýanyndaky aýaty oky, Femen ýekfur bit-tagut, Her kim şerigaty ters zady inkar etse diýe, we ýu'min billahi, Allaha iman etse diýe, fekad istemseke bil-urwetil wusga, gaýym tutgyny şo tutupdyr diýe Hudaý Tagala. Hawa şerigaty ters zady ters diýmeli. Şerigatyz balady ba diýmeli. Öwse ters diýme zat ters diýmäni, duşmanlaryny duşman bilmäni, haramy haram bilmäni, şo dogrudan şerigat ters zady ters bilmäni, bu tarapdan Hudaý pygambar diýeniňi Hudaý teberek we taala kabul etmeýär gardaşlar. Öz dostlugymyzda şu wagt şeýle-da. Bir ýerde menden sen dost bolup gezjek bolsaň, şo seň duşmanyň bilen gezse, seň duşmanyň bilen otursa, sen şo bilen gezersiňmi? Şo bilen oturşarsyňmy? Muňa niräk bakyp duran belli däl diýersiň-da. Niräk bakyp duran bilde diýip, yzyňa çekilersiň. Allah tebarek we taala-da bizden şeýle bir iman isleýär ki, şerigatda ters zatlary ters diýeýli. Şerigatda dogry däl zada dogry däl diýeýli. Indi hop terk edibilmeýänýäs, amal edibilmeýänýäs, ol aýry gürrüň. Emma dilimizde, kalbymyzda şony inkar edip, şoň dogry däldigini barada hem ýürekden boýun almaklyk gerek musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.